Gepleýär Adatlyk Radiosu. Öýüňde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdäniň jemy gepleşigimiz bilen men Sahra. Bu hepde Adatlyk Radiosynyň esasy temalary web-saýtda iň köp okulanlar polisiýa Aşgabatda reýd geçirýär. Mir etrapçasynda pilotsuz uçýan enjam gaçdy. Daşowda howpsuzlyk gullukları telefonlary barlap adatlygyň çeşmelerini gözleýär. Adatlyk öz çeşmeleriniň we habarçylarynyň şahsy maglumatlarynyň goraglygyny kepillendirýär atly maglumatlarymyz boldy. Daşowda tebiplere çağalary sünnet etmek gadagyn edildi. Türkiýede 3,13 kilogram geroin alyp barýan türkmen zerany saklanyny atly makallalarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlelenleriň başyny polisiýa Aşgabatda reýd geçirýär. Mir etrapçasynda pilotsuz uçýan enjam gaçdy atly maglumatymyz çekýär. Daşowda howpsuzlyk gullukları telefonlary barlap adatlygyň çeşmelerini gözleýär. Türkiýede 3,13 kilogram geroin alyp barýan türkmen zerany saklandy. Ýüklog sürüjileri üznüksiz paraxorlukdan zeýrenýärler. Türkmen prezidenti telewiziýa boýunça ýokary wezipeli resmini işden boşatdy. Atly makallalarymyz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyny Aşgabatda Russiýanyň prezidentini saýlaýarlar atly fotoseriyemiz çekýär. Türkmen görnüşleri 11-nji hepde, region görnüşleri 11. Özbekistanda kaşaň toýlary gadagyn etjek bolýarlar ýaly multimedia maglumatlarymyz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp gürrüň edilen makalamyz adatlyk öz çeşmeleriniň we habarçylarynyň şahsy maglumatlarynyň goraglygyny kepillendirýär atly makalamyz boldy. Gaderli dinleýijiler, sizi hem Adatlyk Radiosynyň gozaýan temalaryna, meselelerine goşulyp, Adatlyk Radiosynyň web-saýtynda we sosial ulgamlaryna, sahypalarynda öz pikirleriňizi, garaşlaryňyzy galdyrmaga çagyrýarys. Telegram Messenger bu Adatlyk Radiosu bilen habarlaşmak üçin iň howpsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlary girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Adatlyk Radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýuridik kodlanýandygyny aýdarlar. Has howpsuz söhbetleşmek üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barjy ýuridik gulluklary henüz hem Telegramyň koduny döwüp bilmediler. Bilsiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma messengeri işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümün araç proxy servere birigip ulanıcı ve onun yerleşen yeri baradaky maglumatları gizleyen ýuridik bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýuridik gulluklary nähildir bir ýol bilen Telegram messengerini petiklemegi başarsalar-da, siz VPN, şol sanda ýuridik Adatlyk Radiosu üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hepdäniň jemy gepleşigimizi Türkmenistanda 25-nji martda geçirilen parlament saýlawlary barada türkmen saýlawlary dinastiýa ugrundaky nowatdaky çäre çalym edýär atly synymyz bilen dowam etdirýäris. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in taýýarlan synnyň mazmuny bilen sizi kärdeşim Maksat Ataýew tanış edýär. Türkmen saýlawlary dinastiýa ugrundaky nowatdaky çäre çalym edýär. Türkmenistanyň mezliýetine deputatlaryň mundan awalky saýlawlary bilen tanyş bolan adamlar geňirgendir. Ýani bolsa bu sapar Türkmenistanyň parlament saýlawlaryna täsir galdyrýan ýagdaýlar bar. Parlament saýlawlaryna ses berişlik 25-nji martda meýilleşdirildi. Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary Türkmenistanyň mezliýetine deputatlygy 284 dalaşgär hasaby aldy. Olar parlamentdäki 125 orun üçin bäsleşerler. Dalaşgärleriň köpüsi
ýurtda hasap bolan 3 syýasy partiýanyň agzalary bolup olar şulardyr. Ýagny Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, Ozalky Kommunist Partiýa, 2012-nji ýylda döredilen senagatçylaryň we telekeçileriň partiýasy, 2014-nji ýylda döredilen we parlament saýlawlaryna ilkinji gezek gatnaşýan Agrar Partiýasy. Şol sany jemgyýetçilik inisiatiwalary boýunça toparlarym az sany dalaşgärleri hödürleýär. Agzalyan partiýalardan soňky ikisi ýurtda köp partiýalyk bar diýilen hyýaly keşfi döretmek üçin edildi. Partiýalaryň ikisi de prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň syýasatyny goldaýar. Olaryň hiç haýsysy nähilidir bir inisiatiwa hödürlemedi we asliýetinde olar saýlaw döwründen beýleki wagtlarda gaty seýrek agzalýar. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Demokratik Partiýasyna da degişlidir. Türkmenistanyň parlament saýlawlaryny başyndan bäri hile ýüzürilýär. Türkmenistanyň garaşsyzlygyny almagyndan 3 ýyl soň, ýagny 1994-nji ýylyň dekabr aýynda geçirilen ilkinji saýlawlarda 51 deputat 50 adamlyk orun üçin ýaryşdy. Türkmenistanyň 2013-nji ýylyň dekabryna geçirilen soňky parlament saýlawlaryna 283 dalaşgär gatnaşyp, olaryň 99-y Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň hödürlenen dalaşgärlerdi. Gürrüňi güdýän soňky saýlawlarda deputatlar parlamentdäki 125 orun üçin bäsleşdiler. Aslynda saýlawlarda ýeňiji bolup deputatlyga saýlanmagyň gaty uly bir tapawdy ýok. Sebäbi Türkmen parlamenti ýurdun prezidenti näme buyruk berse, şonu ýerine ýetirýän kagyz ýüzündäki parlamentdir. Türkmenistanyň 2018-nji ýylyň fevral aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlaryndan soňra ýurdun häzirki parlamentiniň statusy pese düşürildi. Türkmenistanyň häzir eň uly kanun çykarjy häkimiýet halk maslagatydyr. Muňa indi Berdimuhammedowyň çykaran kararyna laýyklykda ýaşlarym gatnaşyp bilýär. Azatlyk radiosu parlament saýlawlary bilen bagly köp ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň raýatlary bilen töhbetdeş bolup gelýär. Şu wagda çenli görnetýän bir ýagdaý bar, ýagny adamlaryň köpüsi hatda himmeti diýen ýaly öz ýaşaýan etraplaryndan ýa-da beýleki etraplardan kimleriň saýlawlary dalaş edýänligini bilmeýär. Ýöne bu gezek geçirilýän saýlawlar başgaçadyr. Sebäbi bu sapar saýlawlara gatnaşýanlaryň arasynda belki-de tutuş Türkmen halkyna mälim bolan bir dalaşgär bar. Ol hem prezident Berdimuhammedowyň ýeketäk ogly Serdar Berdimuhammedowdyr. 36 ýaşly Serdar Türkmenistanyň parlamentiniň agzasydyr. Ol 2016-njy ýylyň 20-nji noýabryna wagtyndan öň geçirilen saýlawlarda deputatlyga saýlandy. Serdar şol ornu täzeden munasip bolmak üçin 25-nji martda ýene-de dalaş edýär we onuň netijeleri barada eýýämden çek şüphe ýokdur. Ýöne bu entek hemmeti däl. Goloýda Merkez Aziýanyň liderleriniň Gazagystanyň paýtagty Astanada geçirilen duşugyny Serdar gatnaşdy. Prezident Berdimuhammedowyň özü bu duşuga gatnaşmady. Oňa derek ol Kuwait döwletiniň we Birleşen Arap Emirliklerine sapar etdi. Berdimuhammedow öz ornuny mejlisiň başlygy Akçy Nurberdiýewaň uğratdy. Nurberdiýewa Astanada suraty düşär ýerine bolsa onuň suratlary giňden paylaşılmadı. Ýöne Serdar'ın Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayev bilen düşen suraty meşhurluğa eýe boldy. Türkmenistanyň baş kanunyna laýyklykda mejlisiň başlygynyň wezipesi Türkmen hökümetine iň ýokary ikinji wezipedir. Egerde prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, mejlisiň başlygy onuň ornuna geçýär. Nurberdiýewa 2007-nji ýylyň 23-nji fevralynyň bäri resmi taýdan mejlisiň başlygy wezipesine işleýär. Ol 2006-njy ýylyň 22-nji dekabr güni mejlisiň başlygynyň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirmek üçin bellenipdi. Türkmen resmileri öz wezipesinde munça wagtlap uzak galyp bilmeýärler. Nurberdiýewa şu ýyl 61 ýaşaýar ýa-da ýaşady. Bu onuň Türkmenistanyna zenan maşgalalaryň pensiýa çykmak üçin kesiýetlenen ýaşdan 4 ýaş urudygyny alamatlandyrýar. Ol wezipeden çekilen ýagdaýyna Serdaryň ýol açylýar. Şeýlelikde ol konstitusiýa esasyny prezident kakasynyň ornuna geçmäge hukukly bolýar. Ýöne boyun almaly bir ýagdaý bar. Ýagny bu diýilýän gurrunlar haçan Türkmenistanyň ilkinji prezidenti aradan çykanyny bolmalsy ýaly bolmady. 2006-njy ýylyň 21-nji dekabr güni Niýazowyň aradan çykmagy bilen mejlisiň şol wagtky başlygy Öwedgelde Ataýew tutsak edildi. Soňlugy bilen ol etnigara düşmançylyga meçe bermekde aýyplanyp türme tutsaklagyna höküm edildi. Häzirki şertlerde kakasy bir wagt aradan çykan ýa-da ýarawsuzlyga uçuran ýagdaýyna Serdar Berdimuhammedowyň gözegçiligi ele geçirmäge hasoňat mümkinçiligi bar ýaly bolup görünýär. Soňky aýlarda türkmen media serişdelerini izlerleýän adamlar Serdaryň halk arasyna barha ýokarlanýan awraýyndan habarlydyr. Nowatdaky saýlawlaryň ýene-de bir ütgeçik tarapy bar. Ýagny ol ozalky saýlawlardan tapawutlulukda dekabr aýyna geçirilmeýär. Mundan ozal 1994-nji, 1999-njy, 2004-nji, 2008-nji we 2013-nji ýyllarda geçirilen saýlawlaryň ährisi dekabr aýyna dogurlanypdy. Bu özgörüşiň sebäbi barada kelam agyr gurrun edilmeýär. Ýöne Türkmenistanyň 26 ýyllyk taryhyna iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän wagty ýurtda amala aşyryljak has özgörüşlerden ozal, mysal üçin manadyň devalwasiýasyny durmuşa geçirmezden ozal saýlawlary geçirip diýinjek bolýandyrlar.
Gadyrly dinleyijiler, biz size Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in makalasyny eşitdirdik. Onun agdalýan pikirler awtoryň özüne degişli bolup, Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Kärdeşim Maksat Ataýewiň beren maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmen häkimetleri ýurtda geçirilen saýlawlarda hemme zadyň kanuna, kodekse, konstitusiýa laýyklykda edilýändigini wagtal tekrarlaýarlar. Şol bir wagtyň özünde daşowyň ençimi etraplarynda hamana saýlaw güni suraty düşürilen ýaly edip, Türkmen mediasynyň ikepde öňünden video reportajlary taýýarlap başlandygy barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýärler. Türkmen mediasy bir topar büdjet işgärlerini ýygnap, saýlaw участокlaryndan reportajlary taýýarlady diýip, bu ýagdaýa şaýat bolanlar aýdýarlar. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň mejlisine deputatlarynyň saýlawlarynyň ýakynlamagy bilen Türkmen mediasynyň ikipde öňünden hamana saýlaw güni video alynan ýaly edip, eýýämden video reportajlaryny taýýarlap başlandygy barada maglumatlar gowşýar. Şu ýekşembe güni, ýagny 25-nji martda Türkmenistanlylar mejlisiň deputatlaryny, vilayet, etrap we şäher halk maslahatlarynyň ýeňişleriniň agdalaryny taýýarlar. Bu möhüm siyasi çäre bilen baglylykda geçen hepde daşawydyň ençim etraplarynda hamana saýlaw güni suraty düşürilen ýaly edip, telereportajlar taýýarlanypdyr. Bir topar büdjet işgärlerini ýygnap saýlaw участокlaryndan reportajlary taýýarladylar. Saýlawlary geçirmäge bellenenler eýýän bültenleri özleri doldurup, kameraryň öňünde palanç prosent adam ses bermäge geldi diýip maglumat berdiler. Diýip Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlara şaýat bolan bir çeşmesi aýdýar. Azatlyk radiosy ýokurky maglumatlar boýunça Türkmenistanda saýlawlary we salat-salyşyklary geçirmek baradaky merkezi topar bilen habarlaşandy. Degişli katip bu maglumatlaryň ýalandygyny, şeýlede hemme zadyň kanuny, kodeksi, konstitusiýa laýyklykda edilýändigini aýtmak bilen çäklenip, başga goşmaça kommentariýa bermedi. Yalan naýlar hemme zat kanuna laýyk edilýär, kodeksi, konstitusiýa. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň ýurduň durly künjegindäki çeşmeleri bilen söhbetde bolan Türkmenistanlylar bu saýlawlara gatnaşmajakdyklaryny, hatda öz sebitinden dalas edýän kandidatlary tanamaýandyklaryny hem aýdýarlar. Daşawydyň boldum tat etrafynda diňe büdjet işgärleri diýäýmeseň, etrawyň häkimini tanaýan hem gaty azdyr. Meniň bilen söhbetde bolan daşawdylar bu saýlawlara gatnaşmajakdyklaryny aýtdylar, diýip Azatlyk radiosynyň daşawdydaky bir çeşmesi gurrun berdi. Şular ýaly maglumatlar ýurduň beýlik sebitlerinden, şortanda Aşgabatdan hem gelip gowşýar. Bu ağırlykda döwlet mediasynda dalaşgärleriň saýlawçylary bilen gyzykly hem de açyk söhbetdeşlikleri geçirýändikleri öňe sürilýär. Resmi maglumata görä Milli Parlamentiň deputatlygyny jemi 284, şoltanda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow vilayet halk maslahatlarynyň agdalygyna 489, etrap we şäher halk maslahatlarynyň agdalygyna 2570, şeýlehem geňişleriň agdalygyna 13215 dalaşgar hudurlanıpdyr. Galy bertede adam hukuklaryny goraýjy toparlar Türkmenistanda hiç wagt azat we adalatly saýlawlaryň bolmandygyny belleýärler. Kärdeşim Merdan Sarifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdäniň jemi gepleşigimizde Aşgabatda şäheriň gödelligi üçin diýilip hususy eýçilikdäki dukanlaryň, dermanhanalaryň we beýleki kärhanalaryň atlarynyň aýryldylýandygy baradaky maglumatymyzy bilen dowam etdirýäris. Aşgabatda şäheri betgelşi edýär diýilip hususy eýçilikdäki dukanlaryň, dermanhanalaryň we egin eşikleri himik serişdeler bilen arasalaýan nokotlaryň atlary aýrdylyp, deregine täzesini goýmak talap edilýär. Aşgabatda ýaşaýan Sinçi Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä bu çäre inni ikepde gowrak wagt bäri Nur Muhammed Andalyp, Baba Annanow, Hoca Ahmet Ýasowy, Mäti Kösäýew köçeleriniň urunyna dowam edýär we muňa paýtagtyň dürli etrap häkimlikleriniň hem de polisiýa edaralarynyň iş
işgärleri gatnaşýarlar. Andalip köçetiniň orununa bir-birine goňşulukda iki tane husus kärhane erleşýär. Olaryň biri ýarym ýerden erleşýän Päkide atly kimik terişdeler bilen egneşikleri arasalayan nokotdy. Beýleksem saglyk aty bilen ilçinde tananýan köp gatly zaýyň birinji etajynda ýerleşýän dermanhana dene şuň ikisine aýrypdyrlar. Şeýle misallar başladykan. Dip Bugayew paýtagtly işöwürlere salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä hususy eýçilikdäki dukanlaryň, dermanhanalaryň we egin eşikleri himiki terişdeler bilen arasalayan nokotlaryň eýeleri öňden bar bolan idara atlarynyň hem ýürüýte mahabat gulluklar tarapyndan professional görnüşde taýýarlanandygyny aýdyp, etrap we polisiýa işgärlerinden bu çäräniň sebäpleri barada sorandy. Jogapkär resmiler siziň bu ýadanlaryňyz betgelşik diýip jogap beripdirler. Sizin bu yaralarınız bir bet gelişik şäherin görküne görüp goşanokdy gaýtam şäherin görküne reper etiriye şol üçin şonu hukman aýyrmaly. Eger açsak bolsaňyz onu odaly bilen Aşgabat şäherinde döwlet tarapyndan hasabalynan ýürüýte reklama edaralar bar, şolara barıp şolar bilen birelikde eskiden soň ondan soňra häkimlige gelip şol eskizi ýany misaly yargıynın koyulacak suratını, yargıynın özünü ilalaşın hasanla etraf hakimliği tarafından şol tasdiklansa onu terden gelip şonu devlet tarafından yürüyte ruhsat edilen, devlet tarafından haravanla reklama mahavat ustahanalarına yaşadık bilersiniz rivayet diýerler. Dip Bugayew resmi işgärleriň işöwürleri aýdan maglumatyna salgylanyp gurrun berdi. Adatlaryň yerli çeşmeler bilen söhbetdeş bolan dukan, dermanhana ýa-da egin eşikleri himiki terişdeler bilen arasalayan nokotlaryň eýeleriniň ençemesi etrap häkimliginiň işgärleri tarapyndan salgy berilen döwlete değişli mahavat edaralarının jogapkär resmileri häzirlikçe bu barada özlerine görkezmäniň gelip gowuşmandygyny aýdyp, täze görkezüjileri ýasamakdan ýüzegürýärler. Inni 2 hepde bäri dukanymyzyň ady ýok. Döwlete değişli mahavat edaralary bize görkezme gelende sizi habarly eders diýerler. Müşteriler dukanymyzyň adynyň ýokdugyny görüp başga ýere göçenler ýa-da yapılanlar öýdüp ýygyna gidýärler. Bu bolsa biziň söwdamyza yaramaz täsir ýetirýär diýip, adynyň efirde agdalmazlygyny soran hususy dukan eýelerinden biri gurrun berdi. Belläp geçsek bu Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda şäheri betgelşi edýär ýa-da şäheriň görküni gaçyrýar diýilip, raýatlara garşy girdilen ilkinji çäre däl. Geçen ýylyň awgust aýynda Aşgabatyň protokol we beýleki esasy köçeleriniň urunaky jaýlarda ýaşaýan adamlaryň tas ählisinden eýwanlarynda ýulan egin eşikleri sermezlik talap edilip, bu görkezmäni bozanlara 400 manat möçberinde pul jerimesiniň salynjakdygy duýdurylypdy. Mundan başga soňky ýyllarda türkmen häkimiýetleriniň şäheri awadanlaşdyrmak we şäheri betgelşi edýän zatlardan arasalamak çäreleriniň çäginde raýatlaryň çanak antennalary, egin eşikleri serýän germe ýüpleri, sowadyjylary, penjirelerdäki saýywanlary, eýwanlary gurulan diwarlary sökülip aýryldy. Şeýle-de il içinde pristroyka diýilip atlandyrylýan goşmaça otoglar hem ýumruldy. Sözümdiň ahirine bellesek, Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda ne Aşgabat şäher häkimliginden, ne de polisiýasynda nähildir bir maglumat almak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde türkmen serhetçileriniň Eýranly balykçylary atyp öldürmegi bilen bagly Eýran Türkmenistandan gyssaly düşündiriş soraýar atly maglumatymyzy bilen dowam etdirýäris. Eýranyň ýarym resmi ilne habar agentligi Türkmenistanyň serhetçileriniň 2 Eýranly balykçyny odaçyp öldürendigini, ýene-de ikisini saklandygyny habar berdi. Çarşembe güni 21 martda peýda bolan habarda agdalýan hadisanyň sişenme güni giýje 4 Eýranly balykçy Hazar deňizindäki Eýranyň territorial suwlarynyň kenar ucunda balyk tutmaga girişende ýüze çykandygy ma'lum edildi. Bu barada kärdeşim Maksat Ataýewiň taýýarlan maglumatyny dikkatiňizde hödürleýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi.
Türkmen serhetçilerinin Eýranly balykçylary atyp öldürmegi bilen bagly Eýran Türkmenistanynyň gyssagly düşündürüş soraýar. Türkmen serhetçileri 20 mart şeýşembe gecesi Hazar deňizine 4 Eýranly balykça od açyp olaryň ikisini öldüren soň Eýran Türkmenistanynyň bu hadise bilen bagly derhal düşündürüş soraýar. Eýranyň Daşary işler ministrliginiň medpugat wekili Bahram Kasemi 22 martda pensiýa güneden çykyşynda bir Türkmenistanyň terhetçileriniň balyk tutýan raýat gaýygyna od açyp baş goşan terhapsy hereketine güýçli protest bildirýär diýär. Şeýle-de hadisanyň ýüze çykyp gynandyrjy habaryň ýaýramagynyň edil ýany Eýranyň Daşary işler ministrligi we Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasy türkmen häkimiýetleri bilen gatnaşygy geçip meseleni çynlyka ýyzarlady diýip Eýranyň Daşary işler ministrliginiň medpugat wekili Bahram Kasemi aýtdy. Şol bir wagtyň özünde ministrligiň medpugat wekili agzalyan hadise bilen bagly özleriniň Türkmenistanyň düşündürüş sorap, resmi nota uradanlyklaryny sözüniň üstüne goşdy. Ýatydyp geçdik 22 martda Associated Press Eýranyň ýarym resmi ýylyna habar agentligine talgylanyp, 20 mart gecesi 4 Eýranly balykçynyň Hazar deňizindäki Eýranyň territorial suwlarynyň kenar ucuny balyk tutmagy girişende türkmen serhetçileriniň balykçylary ot açanlygyny, olaryň ikisiniň ölüp beýleki ikisiniň yaralananyny habar berdi. Eýranly balykçylar Türkmenistanyň territorial suwlaryna aralaşan ýa-da da serhet gullukçylary adaty halkara tejribelere eýerip, olary öz ýurdunyň suwlarynyň çäginden uzaklaşdyrmaly diýip Bahram Kasemi aýtdy. Şol sebäpden biz Türkmenistanyň jogapkär resmiýetlerini gyssagly we resmi düşündürüş bermäge çagyrýar, hem-de iki ýurduň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary göz öňünde tutup, agzalyan hadisanyň ýurduň ygtyýarly häkimetleriniň hyzmatdaşlyk etmegine dolu aýdynlaşdyrylmagyna umyt edýär diýip Kasemi sözüniň üstüne ýetirdi. Medpugat serişdeleriniň habarlaryny türkmen serhetçileriniň Eýranyň gaýyklaryna od açmak hadisalarynyň soňky ýyllarda hasda ýygylaşýanlygy ýazylýar. Galy bertede Eýranly balykçylaryň türkmen serhetçileri tarapyndan atylyp öldürilmegi bilen bagly hadise Eýranyň Newit ministri Bijan Namdar Zanganaýynyň ýol başlygyndaky wekilçilikli toplaryň Türkmenistana sapar edip ýurduň Daşary işler ministrligine gepleşik geçirmeginiň edil ýanyna Eýranyň prezidenti Hasan Rohanyň 27 martda Türkmenistana etjek saparynyň edil öň ýanyna gabat geldi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Eýranyň wekiliýeti bilen Aşgabatda 19 martda geçirilen duşuk barada ýaýradan habaryny, gepleşikleriň barşyna taraplar iki taraplaryň sowda, ykdysady we energetik hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljekde olary giňeltmegiň mümkinçilikleriň meseleleri boýunça pikir alşdylar. Taraplar geljekde energetik ulgamda işçiň hyzmatdaşlyk etmäge ıgrarlydygyny beýan etdiler diýildi. Maglumat üçin aýdylsa 2017-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň Eýrana aktarýan tebii gazyny kesmegi bilen iki ýurduň arasynda gatnaşyklar gowşady. Aşgabat Tehranyň 2007-nji ýylyň gyşynda ulanan türkmen gazy üçin 1,8 milliard dollarlyk algysyny soraýar. Eýran bolsa aýazly gyşda goňuşduryň gazyň bahasyny bir taraply galdyranlygyny aýdýar. Ýa-ni ýakynda has takygy 13-nji mart 15-nji mart taralygynda türkmen prezidenti Kuwait döwletine Birleşen Arap Emirliklerini resmi saparlary amala aşyrdy. Eýran, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gazagystan we Orsiýet ýyllar boýy Hazar deňiziniň kanuny statusy bilen bagly meseleleri çözmek üçin degişli konwensiýanyň ugruna işläp gelýär. Kärdeşim Maksada Taýwyň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Gosmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dolu gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Gosmok 420 773 797 383. Şunun bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galan.